Matematika sapamının bu sahanında sahanlar üstünlüğünü koşmak ve ayırmak. Biz ilki adat usul görkezmekler kıskaça yani mum sapan dowamında adat usuldan başkarak usul bolmak isleýär. Ular wagtynda masal üçin üstünlüğün 27 sanımız. Şunu koşalayın. 36 27 koşmak 36. Şurada üstünlüğünü koşalayın. 7 bilen 6'yı koşsak 7 bilen 6'yı koşsak 12 13 bolar. 3 ýazýar. Birimiz ýatda saklaýar. 2 bilen 3 koşýar 5. Birim ýatda bilen 6. Şuradaky ýatda bilen ýa-da 5 koşýar. Bu koşmak. Ayırmakdan bir misal getirelim. Misal üçin 56 56 şundan 27'ni ayıralım. 27 56'dan 27'ni ayırýar. Bärde de ediliş olmaýaly ýatda saklamak däl ayırmakda tersine gardalýar. Şutaýdan 6'dan 7'ni aýryp bolanok. Şoň üçin 5'ten 1'ni 6'a berýär. Şutaýda minus 1 dik görkezýän. Berýär 16 bolýar. 16'dan 7'ni aýryrsam 9 bolýar. Şutaýda 9 ýazýar. 5'imiz 4 bolup galy. 4'den 2'ni aýryrsam 2. Cevabımız 29. Şimdi bärde yani kardalyp berdik, bärde birini ýatda sakladyk. Matematikada diýýärler şu kardalyp bermek, ýatda saklamak şundan başgarak bir usul ýok. Gaşdy üstüne koşmakda elbetde bar. Hatda 2 belgili, 3 belgili, 4 belgili sanlar tapap. Istedik sany başga bir usul bilen goşup ýa-da aýryp bolýar. Şoň üstünde durup geçer säder umutlanýar. Mysal üçin 12 bilen 14 ýönekem saldyk gidelim. 12 bilen 14'ümüzi koşsak 12 koşmak 14. O söz bilen söz usul diýsegem bolýar. Bärde şutaýdan 1'den başlaýar. 10 koşmak 10 20 bolýar. 2 koşýar 22 4 koşýar 20 4 koşsak 26. Täzeden soňuş görkezýän 10 koşmak 10 20 koşmak 2 22 koşmak 4 24 25 26 24 koşýar 26. Jogabymyz. Ýagny izgiderli goşky diýär sana. Bärde ýene bir mysal bereýin. Ýöne köýje mysal 13 bilen 17'ni koşaýar. Mysal üçin diýelim. Şutaýda koşmak goýaýyn. 10 bilen 10 koşýar 20, 3 koşýar 23, 23'ü 7'ni koşýar 30. Belki adat usulüni hasaplagymyzda şunu 7 koşmak 3, 10, 0, 1 ýatda diýip bärde ýatda saklamak ýok. Ýöneköy 10 koşmak 10, 20, 23, 23 7'ni koşýar 30. Has çylşyrymrak usullaryny işlälim. Belki 4 san misal üçin diýeli. Birinci sanymyz 23 bolsun. O näçe oşaly? O da gelin 15 oşaly. Bar ýene 2 sütünimiz bolsun. 11. Ýene 11 oşaly. 10'syny da 12 oşaly. Ýazaly. Şeýle koşmak. Belgimizden goýalım. Şu nähil bolar? 20 koşmak 10 30 koşmak 40 ýene koşmak 50 53 58 59 2 koşýar 61
7 derlikde. Men bärde goş geçdim. Ýene öwrede. 20 goşmak 10, 30 goşmak 10, 40 goşmak 10, 50, 53, 5 goşak 58, 1 goşak 59, 2 goşak 61. Has çylşyrmyrak bir usuly işlerin hemmesinde şu bolýar 24, 14 goşalım. İkinci sanımız yine 20 korsun. Üçüncü sanımız. Dördüncü sanımız var 15 olsun. 4 sanımı şöyle. Gelin yine bir sanım. Böyle hafam çalışalımlaşsın. 46 diyelim. Böyle yine o şöyle 14 yazalım. Neçe sanımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sanımızı şeyle sütünleyin. Koşuk görelim neyle bolýar. Şu usulden şu tarafına koşmak gereği. Yukarıdan başlayas yine de 24'ten yani 20, 10, 30, 20, 50, 10, 60, 40, 100, 110, 114, 118, 120, 125, 6 hoşat 131, 4 hoşat 135. Cevabımız nece çıktı? Nece? 135. Hiç hili saniyatta saklamadık. Yahta saklan sanmadı. Onlukları sanada geçirmedik. Terden yine oraya kaytarak geçelim. 20, 10, 30, 20, 50, 60, 50, 60, 100, 110, 114, 118, 120, 125, 6 hoşyaz, 5 hoşyaz, 130, 131, yine de 4 hoşyaz, 135. Cevabımız 135. Şeyle yönüköy. Yine de bir misal. Korkudayın ise 24, yine 24'ten başladı. Böyle 24, yine 25 olsun. 21 olsun. Üçüncü sanımız 221. Üçüncü sanlarım boş korkular kadar unutmayacağız. Üçüncü sanlarda ne hil oluyor bu usul? 15, yine de 13. 13. Şuları söyleyeyim. Yirmi dört, 25, 21, 15, 13 boş yasadır. 20, 20, 40, yine 20, 60, 70, 80, 84, 5, 89, 1, 90, 95, 98 oluyor. Cevabımız 98. Bular hem aňsadyrak boldysanız 3 welli sanlar goş görelim hormatly dinleyijiler. 3 welli sanlarda nähil bolup geçe usulumuz şoňun üstüne durup geçelim. Mysal üçin 124 sanymyz bolsun. Şoňa goşaýlym 213. Goşmak 213 sanymyz goşaýlym. Berde de 100, 200, 100'lüklerden başlayas. 300, bu 320, 10, 330, 334, 337. Cevabımız ne yaşa çıktı? 337. Şimdi çalışırmlaştırıyaz. 244. Birinci sanımız olsun. İkinci sanımız 115 olsun. Üçüncü sanımız diğeri 212 olsun.
Şul için boş görelim. Dinleyiciler. Yine de yürürlükler bölümüne başlayaz. 200 koşuyaz. 300. Yine 2 500. Bu 540. 550. 560. 564. 5 koşuyaz. 569. 2 koşuyaz. 571. Cevabımız 571. Ben doğru koşandım deyip ümit ediyorum. Yeni bir yedek bağırlayalım. 244. Yani 2'den başlayalım. 2, 200, 1, 300, 2 noşat 500, 540, 550, 560, 564, 569, 5 noşat, 2 noşat 69, 570, yeni bir noşat 571. 3 santim yerlerine koştuk. Şimdi 4 santim koşup görelim. Onu dinleyiciler 113 olsun. Yine o koşuyla 221. 3. sahanımızdan 126 olsun. Onu da 3 sahan var. Yeni bir sahan dedik. 214 sahanımızı alalım. 4 sahan şöyle sahanı koş görelim. Şunda ne çıkıyor? Koşmak koyalım. Şuraydan başlayacağız. 100, 200, 300, 400, 500, 600 yani ki hoştuk. 610, 20 hoşuz. 630, 650, 660, 663, 664, 6 hoşuz. 674 hoşuz. 674. Şu hafta için hiç iliyatı saklamak diyen avat gelmedi öyle. Gelmedik. Başta adet usulü avat geldik. Yani bu usulü hiç iliyatı saklamak diyen avat yok. Cevabımız 674 oldu. Şimdi bu görüşünü real 250 sanlarda yönü misalların kıyımlaştırılan konuşu devam ettik. Şimdi şunu ayırmağını hem bağlap görelim. Dinleyiciler. Ayırmak misal için yönü köşe misaldan 55 ayıralım. 33'ü şurada kat yönü köy. Beylik usullenen berde hiç şeyli varken var. Kıyınçılık güzel çıkıp duran o 5'ten 3 ayırıyaz 2. Yine 5'ten 3 ayırıyaz 2, 22. Şeyler misal olsa ne hel oluyor? Eğer 42'den diyelim 27'ni ayırsak yani 2'den 7'ni ayırıp bolanıp kardalıp vermeli oluyor. Şon yağdaydı ne hel? Hesaplanıyor. Şonunsunda dur görsek. Şurada 44'ten bu koşmak değil. Yani şunu ayırmak edelim. 42'den 27'ni ayıralım. Hazır ayırmanın üstünde durup geçeceğiz. 4'ten 2'ni ayırsak 2 ya da 40'tan 2'ni ayır, 20'ni ayırsak 20. Şurada 2'den 7'ni ayırıp bolanı. Karz almayasa biz görüşümüz değil 4'ten 2'ni ayırıp başladık. Öňden başladık. Beýlek adat usulda biz ýerden başlaýardyk. Bärde aýyrmakda öňden başladyk. Şurada biz 7'mizi skopka alýas, ýokarka 2 mende şolan 2'yi koşmak. Ýene de 5 diýip berýär. Koşmak 5. Deňdir näme bolýar bizim şonu 7'miz bolýar. Şurada 2'den 2'ni aýyrýas. 0 bolýar. 2'den 2'ni aýryp 0 diýip berýär şurada. 20 bolýar. 2'den 2'ni aýyrdyk, ýene bizim aýrylmadyk sanymyz bar. Şurada 5 bar. 20'den 5'imizi aýyrýas. Deňdir 15. Olu şeýle kardalyp bermek ýok. 10 saat usuly. Bu 3 belgi sanlarda görün bize has ve bize peýdas diýer, has ansatlyk görnýär. Mysal üçin 3 belgi sanlardan 246'dan aýyralym. 127'ni. 127'ni aýyrýas. Şurada hazır 246. Men hazır bärt agaralarını açýan, näme üçin açýan bolsa hazır düşünürsek şu 246'dan
120 deň aýryp görelim. Bärde de beýleki adat usuldan tapawutlykda öňden başlaýar. 2-den 1 aýyrdyk. 1 elläs. 4-den 2-ni aýyrdyk. Bärde de 2 diýip elläs. Indi 6-dan 7-ni aýryp bolanok. Ýagny 7 uly bolýar. Natural sanlara göre. Şoň üçin 7-ni ýokarky sanymyza deňläs. Skop açýas. 7-ni ýokarky sanymyz 6. 6-a näçe goşsak 7 bolýar? 1 goşsak. 1 ştaýda tapawutly bolar ýa başga renk bilen görkezýän. Indi ştaýda 6-dan 6-ny aýryp gönjogan ýazaýas. 6-dan 6-ny aýrýas. 1-e degenimiz ýok. Häzirlikçe 6-dan 6-ny aýyrsak 0. Indi biz birimiz artyk galy ştaýdaky birimiz. Aýrylman galan üçin şu çykan sandan 1 aýrýas. Aýyrmak 1. 120-den 1 aýrýasam jogabymyz 119 bolýar. Näçe? Diýen bärde ýöneköy. Ýene bir usul. Ýene bir mysal bereýin diýen usul diýen. Şol usulumuz 324-den aýryl 135. 324-den 135 aýrýasam näçe bolar? Ştaýda aýyrmak goýýas. Stilimizi ýazýas. Genişlenet edil bu adat, beýlek adat usuldan ýene bir gaýtalyas. Tapawutly öňden başlaýas. 3-den 1 aýrýas. 2. 2-den 3-ü aýryp bolanok. Eýen biz ştaýda 3-ü böleklere bölýäs. 3-ü ýokarky 2 bilen deňlärim. 2 düşünüpli bolar ýaly. Ştaýdan täzeden ýazaýyn. Ştaýrakdy goýaly. 3-den 1 aýyrsak 2 diýdik. 2-den 3 aýryp bolanok. Şu 3-ümizi biz böleklere bölýäs. 2 goşmak 1 diýip ýazýas. 2 goşmak 1. Şunymy ne birdir? 2 goşmak 1 diýip ýazýas. Bärde de 4-den 5 aýryp bolanok. Şoň üçin şu 5-imizden 4 goşmak 1 diýip ýazaýaly. Hem üçin 4 diýäs, şu ýokarky 4 bilen 4 ýokarka deňlemek üçin bärdäki 3-em 2 ýokarka deňlemek üçin. Indi başlaýaly. Adat usulumyzdan tapawutly öňden başlaýas. 3 aýyrmak 1 2 ýazdyk. Bärde 2-den 3 aýryp bolanok. Şoň üçin 2-den 2-imiz aýrýas. 2-den 2-imiz aýyrsak 0 bolýar. Birimiz ştaýda galýar. Gurbersin. Bärde ýatda saklamyz goşmak 1. Özü dur. 4-den 5 aýrymyz ýokda 5-i 4 goşmak 1 diýdik. 4-den 4 aýrýas. Ýene 0 bolýar. Ştaýda 0 diýip ýazalım. Aýyrmak, bizde aýrylman galan sanlar bar. Onluklarda 1 bar, birliklerde de 1 bar. Onluklarda 1 bolan üçin 10. Şu 1'i ştaýa getirýäs. 1 diýip goýýas. Bu birini ştaýa getirýäs. 1 diýip goýýas. Deňdir. 200-den 11 aýyrsam, 200-den 10 aýyrsam 190, 1 aýyrsam 189. Jogabymyz 189. Aslında bunu kän mysal özüňiz köp mysal goýup şu mysallaryň üstünde işleseňiz gaty bir kynam däl. Beýlek usuldan käbir kösenenler bar bolsa beýlek başda görkezänimiz adat usul diýdik, ýani ýatda saklamak, kardalmak. Şol usuldan kösenenlerimiz bar bolsa diýip şu usuly goşmaça berdik. Ýani beýlek usuldan köp ýatda sakladym, köp kardallyk, şol sebäpli matematikany halamadym, ýa matematika bilen tersleşdim diýeniňiz bar bolsa, ondan soňra matematika bilen ýaraşarsyňyz diýip umyt edýäs. Şu beren usulumuz hemse peýda bolandyr diýen umyt bilen sapamyzy jemleýäris. Sag bolun, hormatly dinleýijiler, sag bolun.